Arada oglandan biri özüň arada da bir zat gurrunlar aýda diýipdir. Diňler ýa zat däl bolyn, alanda diňle. Öň raýonda ýaşap gören oglanjykdyk bolyn, trofda goşdy. Bilemem şo döwür mama sen berdi ýaşap görse gelimi näme? O zatlara ýadymy şonu. Gara goşdyk hemme zat gowy. Indi men bilýän baran ýerim çotny to oglandan gözünden ot çykdyr da, trofda diýsem titrýär oglanlar o döwür. Näme etmeli? Eýdip Breska özüň tanıtmaly. Aşap düşdüm bir kıtada oglan nur bardım bularla tanış oldum. Ay mektebimi daňýan, çödýän, eýle beýle diýip pol öwün otýuna çekindirjek bol. Aňarrakdan bir gyýgyr ýara 100% ortopod bolyn. Eşdäme bir ora çykjak bir gyýgyr ýara. Oňa näme diýjek? Indi şu taýda içimde şeýle bir duýgu ýaşap geçýär. Bular orta türkmen çewirlemäne uradan bolsa, men näme etjekler belli däl. Biratok, eňimdäki eşikler täze reska girip eşigim çalsaýyn diýip öýe girdim. Ir näme bolandyr diýär. Even sonra mazara tem gows kitap okur. Men näýle adam? Özümem düşünüp bilemega. Peşahotdan geçip barýakama maşinlara fewnýan. Maşin sürüp barýakama peşahoda fewnýan. Gapdandan gyýdy geçipde gyýda teredem. Geçikden soň ýylydan tereden bolýan ogymaga teretdim kädip. Köpçülik ýerlerde hajathanada elim ýuwup uğratman çykýan. Töwerekdäkiler men elimi ýuwanmy bilsin diýip. Ertir ýaşy ýagarlay diýip 10 günlap maşyny ýuwduramak. 10 günden soň maşyny moýka berýär. Ertesi günüm ýaşy ýagýar. Maňa durmuş diýilýär. Aten bolsa gelip maňa nalan bolýar. Men ýuwdaşlyk diýenok Muhammed. Ýuwdaşa diýip şoňa diýäýsem. Ine ýuwdaşa. Üfläp bolanok. Men görgüli Liçkama qyýdýatsa oglanyň bir sakjak bolýan rýdyp mudamat gadet görşüme söýgülimem ýok. Men bankomatdan pul çekemde şoňa da onan mantäzen sana alýan. Menden bir salgy sorasa bilmeýänem bolsam bilmeýän diýip bilemek. Ýalňyşam bolsa bireler salgy berýän. Ýol ýa-da ýarap barýakam könerak maşyn görsem üstünden bilýän. Näme zada bol diýip. Soňandyr pikirlenýän. Zato menden şolam ýok. Liboy bir zada aljak bolamda sokulmaýyn diýip tanşymy ýerinden alyp dywaýna sokulýan. Eden ýeşim tersine bolýar. Şo bolup bersin. Näme etmeli? Bilýän bolsaň kömek et. Bilmelerim şeyle sesleri var, şol seslere hayatı intizar. Dine bilmelerim şeyle sesleri var, şol seslere hayatı intizar. Dört laydım çuvarda aytıp geçesim böyle. 4 laydımçı. Ne yüreğe düşeceğim onu. Birinci videodan, ikinci videodan geçireceğim. Üçüncü video sen. Önümden çıkıp. Kellen güzellik lampa yağladım. Başka işin yok mu sen? Lisi praska, pişmedik kartoşka demadik yaptılar komentaya. Saçına ak yerip, kellen ağın yermeyenler diyeceğim olayım. Kellen de ak saçıma yok. Oğlum sorup dur. Bolly dinni gayrat et. Sana akıl verip da kılgar da? Düşünensin deyip umid edýän diýen sözüm var. Duaçy. Пока я на балконе сверну жирный джойнт, ты на компе листаешь фото. Mektepde söýüşip görmedik. Bam kanay wukusan başlasa da oňa stulun arkasyna ya partaň ýüzüne i goşmak mı, a goşmak, do goşmak diýip ýazyp hiç kime bildirmejek bolup
edebiyatdan uğran ýeke täk goşgyňy gyzyň defteriniň arasynda ýazyp berýäňa, olam maňa seniň gözleriňde gitmeýok diýip durýam. Gyzdan dostga çykyp ýürek çekip arasynda da sen adam birinji harpyny ýatsa bolla. Bas olam hiç. Arangdan soň 6 saatdan soňra Sywdaniýaga almaly bar. Mektebiň hiç barylmaýan klasyna 2 bolup dursun. Gödöňe getir. Sene Guznat gojaklamalygyny bilen o gyzdan näet oşamalygyny ilkinji söýgüde. Ýöne ilkinji söýgüsine ýeten bir wam galay ömür ýaty ýolga galyp ýatlap ýörsä. Borlay ilkinji söýgüim janyň sag bolsun. Maňa diňe sen gerek. Senden başga gerek. Men diňe seni saýlaýan. Geçmişinde näsany gyzyň ýüregine agyrdyp göz ýaşyna galan oglan bul bir bilen bagtly bolan öýdüp gatýardyňmy? Okula gelemde ertesin gelmekten ýa-da müdürün ýanyna kawjak ýa hawtuna gitmek menden wasyny dogmy çeplep dikkat durjak. Özüme bir zat etjek diýe. Menem ölsüne gömmek menden bolsun diýdin diýäňmi? Mabırladı çekti ya ölsünü gömmek menden olsun. Pilimi dolurup toprakların şakmadarının oy tümmök olsun. Yedine çenli oturup bereyin ayday menle hizmet bolsa. Hapa beden, hapa yürü, bulla baktlı ol ya. Şu AirPod Pro bilen sen söýgüliň arasyndaky tapawdy aýdyp berjek. Bu Bluetooth bilen işleýär we 20 metr aralykdan alabilýär. A söýgüli bolsa sende ýok. Kaçanla men yer turmaly planlaşdyramda. Men 8'de turmalymy, ýatsam ala biraz bap bark. Aha, 8 oldu. Bap barken ýatsaýyn bak. 8 oldu ýa-da bile geç gitdi 8 oldu. Bilaýan 8 yarım saatda ýatsaýyn. Çektik buranı. Zenan sporda günne täzeşikler gelip gatýardyňmy? Beýizlere men aglyma ökölüp gatýardyňmy? Eğer orsaydın iyisi var diýäňmi? Şu gün wara şeýle bir içki tapdyklar aýna maksada men soň kujasyny içip otyrdy awlen. Şeýle bir gowy içki eken wara kelläň meýhuş beýhuş edip barýar ýaman gowy eken şu maksada içip otyr soň kujasyny diýjek bolýar ama gowy eken aşgabadan goýda biljekken aýlykdyn abi. Soň kujasyny isin çüýşesin umdyň aýdymdar wadyr maksat aýdyp berer buly. Prosto uzak uzaksa içip vermeli da kenler onu maksada men soň kujasyny galdyrýar. Ýaman gowy eken aýby. Oh, bro, как ты? Что делаешь? How are you? I am fine, and you? Oh, bro, как ты? Что делаешь? How are you? I am fine, and you? TikTok gira, her iki videom biri konkurs, biri utuk payla, biri maşinka payla, biri pul payla.
Menimse konkurs etçe konkursun şertleri like koymaly, kommentariya 3 dostuňyz joran bellemeli, izbirini awşmaly, repost etmeli. Birinji ýere 15 manat, ikinji ýere 10 manat, üçüncü ýere de 5 manat. Gülmeli şuday. 6 yıllar yurtun kodum, seli 2 sene diplomam var. Yunu okumadık dostum, Bradley, yeah. Arada klassdaşım erek çıktı. Ama barın men dostum, ben vali. Ay bile, bir de denetiyorsun.